Müslümanlar üçin müqaddes hasaplanýan oraza aýynyň öňýany gali berdi. Serdar Berdimuhammedowyň prezident wezipetini ýelemegini ýetýany gowşudylýan pandemiýa çäklendirmeleriniň arasynda Türkmenistanyň meçhitlerini gaýtadan açylmagyna garaşlyar. Azatlyk radiosynyň Lewan polaýatyna kawrçysy farap diýen we dargana tetraplaryň meçhitleriniň 20-nji martdan başlap açyljakdygy barada etrap imamlaryna Türkmenistanyň müftisiniň buyrugynyň gowşanyny habar berýär. Azatlygyň Marwul aýatyna hem sewit meçhitleriniň gaýtadan öýdi işini başlaýan gowarda habarlaryň bardygyny aýdýar. Habarçylar bilen meçitler de gaýtadan namazlaryna ruhsat berilmeýiniň orada aýnyň gol oýlamagy bilen hem de ýurtda pandemiýa çäklendirmelerini ýatyrylmagyna garaşylmagy bilen düşündirilýändigini habar berýärler. Şol bir wagtda pandemiýa çäklendirmelerini ýatyrylmagy ýurtda täze prezidentiň wezipä girişmeniň ýa-da durmuşa geçirilýän özgörtmeler hökmüne düşündirmek wagtda synanşyk Adatlık radyosunun beyli kıbır xavarçıtı, meccidlerin qaytadın açılmağı bilen bağlılıkta yerli sosial ulgumlarda Ferdar Berdi Muhammed fa minnettarlık sözlerinin aydılayan onu xabar veriyar. İy moda şeyle yazılıptır. Meccidler atçan çün Ferdar Berdi Muhammed faq olsun neyip xavarçıymız aytti. Xavarçılarımız pandemi yeçayaklendirmelerinin qoğuşudulayan onu, bazarların açılan onu, aprelden başlap, Huawei, Demriyol qatnavlarının hem öngü tertipte dikeldirmelerini qarashlayan onu xabar veriyar. Birinci aprelden başlap, Mask rejiminin hem yatırılmağına qarşılayar deyip Adatik Radiosunun levabdaq xaborçısı bir hökumet resmiyisinin sözlerini getiriyar. Turkmenistan COVID-19 keseli pandemiyi eğlan edileli vəri geçeni iki ilin duvamını öz şəhəni xasavarlan koronavirus keseli vəri da xavar vermedi. Munun ulen Turkmenistan dünyada demirqalik kare yevlen bir xatarda öz şəhəni koronavirusu xasavarmadik asanı yurtların bir boldi. Turkmenistanı həkimetler mundan bir yy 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 Dawamyny yurdundurlu fevtlerni adamlaryň köpçülükli ýen meçetlerden gowulýan halatlar boldy. Geçen ýylyň 1-aprelnä da Türkradiýoanyň habarçylary pandemiýa çäglendirmeleriniň arasynda musulman wadat hanalaryň jemağı taýşlyýan onuň habar berdiler. Ýene geçen döwürde dowamyny yurdundurlu fevtlerni şol sanly Marw olayatyna köpçülük birnäçe derek meçetlerden gowuldy. Türkmenistan dünýäde raýatlaryň esasy adatlyklyny şol sanly din wujdan adatyny berk çäglendirmekde tanalýar. Birleşen Ştatlaryň Döwlet departamenti Eýäm birnäçe ýyl bäri Türkmenistanyň diňe alada we öňçe aýratyn alada bildirilýän ýurtlarynyň sanawyny girizip gelýär. Geçen ýyl ýurtda musulman we adat hanalarynyň gaýtadan açyljakdygynyň habar berilmegini 18-nji aprelde Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowun haqqynda, öňkü prezident Serdar Berdimuhammedowun atasy Mäniquly Berdimuhammedow aradan çykandan sonra ýurdun 27 şäherine merhumyň hatyrasyna ýaz şäherlere geçirilip ýürelär çagadamyň meçitleri barmanlar ösüt berildi. Yang yaqina hem Turkmenistan'a geçirilen saylawların öňe ýany ýurdun 20 meçitlerine sadaka çäreler geçirildi. Adatlyk radiosynyň habarçysy Mar welaýatynyň baş meçidine geçirilen şeýle sadakalaryň birini 600-700 adamyň ýeşirlenýini we olara serdaryň saylawlarda ýeňiş gazanmak üçin doga dilek etdirilenini habar berýär. Bu sadaka ýadary karhanalaryň başlyklary we terekçiler tarapyndan goramalaşdyryldy diýip Maral bir ýaşaýjy adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Finçlara görä Türkmenistan'ın öňkü Berdi Berdimuhammedow 2007-nji ýylda prezident wezipetine girişende ilkinji prezident Saparmat Niyazow tarapyndan kabul edilen gadaganlyklaryň ençemesini ýatyryp halkyň goldawyny olmağa bolmaga çalyşdy. Ýurt boýunça pandemiýa çäklendirmeleri gaýtadan gowşatmak meýilleri Serdar Berdimuhammedowyň prezident wezipetine girişmeniň ýygyny gabat gelýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary ýyla tarapyndan 12 mart prezident saýlawlarynyň ýygyny